Ruhuň gaýratyny şu mahal artdyrmaly. Sogap iş kän etmeli diýdigi. Bir topar sofylar Delailul Haýrat okaýandyr. Bir toparly aýda bir gezek hatm etýär, bir toparly-da gadymdan her ýedi günden hatm etýär. Bir beýik adamy gördüm, gözüm bilen gördüm. Güne üç gaýtar hatm etýär Delailul Haýraty. Eý, o kimkan? Her kim bolsun. Öz ruhumyzyň gaýratyny artdyraýlyň bir deme. Ruh gaýraty ameli salih etmek. Allah üçin etmek. Peygamberimiziň bir dogasy barmyşdykda, Hudaýa meniň daşym gowy bolsun, içim daşymdan gowrak bolsun diýenmişdik. Bular şu dogany Hudaýdan dileýänmişdikdir. Bulaň daşy gowumyşdyk, emme bulaň içleri daşyndan gowrak.